P sesi. Yumuş, boğunları ve sözleri qaytala. Pa, pi, po, pu. Pamaq, palav, palas, palta, palçıq, pağta, parta, papaq, paçaq, patraq, pağtaçı, pıçaq, pıntıq, pışvağa, qapı, qapırcaq, posun, çopan, pul. Pi, pe, pö, pä, pü. Pil, pile, piti, pisse, pişme, peynir, petek, pellehana, pence, pencek, petle, perde, pencere, peslik, pökki, yüpek, peki, pelvan, pürs. Sonra nämenin surati çekilipdir? Palta, pişme, pencere, pencek, patrak. Yumuş, söz düzümlerini qaytala. Yağlı palav, qara pencek, yavani pişik, yeti paçak, ökte pağtaçı, süci pişme, uli pışvağa, ala pökki, qara papaq, qalın posun, doğru qaytala. Ap, ap, gülli çorap. Ap,
etli qutap, ap, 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 yurdum bitarap, ap, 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 qızıqlı kitap, ep, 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 aqçı mektep, üp, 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 uzun yüp, suratların kömegi arkaly sözlemleri qaytala. Canly burçda pışvağa bar. Stolun üstüne pıçak yatir. Pil bilen yer ağdaryarlar. Ecem qutap bişirdi. Hayvanat bağına pil bar. Ağacı palta bilen çapyarlar. Öyün burçunna pişik yatir. Qıydlar pağta yığyarlar. Mellege turup ektik. Patma qopuz çalyar. Suratlar boyunça soraglara jogap ber. Pisse, top, parta, telpek, pomidor, palov, pile, qarpız. Bağda näme ösýär? Perman näme oýnaýar? Sınıpda näme bar? Atam kellesine näme geydi? Üvmeci nämeden taýýarladylar? Ejem näme bişirdi? Yüpek gurçugy näme sarady? Atyzda näme ösýär? Suratlar boyunça sözlem düz. Sıçan, pişik. Kuş, kapasa. Meydan, parta. Stol, piti.
sözleri iydi giderli qaytala. Pağıta, palta, palçık, pağıtaçı. Pil, pile, piti, pişme. Peç, petir, peynir, pencek. Soraglar. Haýsy söz galdyrılan? Pağta, palta, palçık. Pil, pile, piti. Peç, petir, peynir. Haýsy söz goşulypdyr? Pağta, palta, parta, palçyk, pağtaçy. Pil, pile, piti, pişik, pişme. Peç, petir, peynir, pencere, pencek. Güz. Güz pasly geldi. Pağta ýygymy başlandy. Pağtaçylar pağta ýygmak üçin meýdana çykdylar. Pağta apbakça, yumşajyk. Pağtanyň gozalary bolsa dikenli. Pağtaçylar pağtany çalasyn ýygmaga başladylar. Soraglar. Haýsy pasl geldi? Kimler meýdana çykdylar? Pağtalar nähili? Pağtany nädip ýygýarlar? Yumuş. Bu hekaýany dinläň we aýdyp beriň. Perman ustahanada işleýär. Ol pencere, gapy, mektep üçin parta ýasaýar. Oňa pirli kömek edýär. Pirli permanyň ýasan pencere gapylaryna petle dakýar. Olar agzybir işleýärler.